Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Goşun generali Gurbany Berdimuhammedow halkara ahaldäki atçylyk sport toplumyna bolup ýurdumyzyň hary hukuk goraýjy edareleriniň atçylyk toporlarynyň taýýarlyk işleri bilen tanışdy. Hemen bu ýerde geçirilen çapyşyklary tomuş etdi. Gözellik bätleşigine taýýarlanýan bedewler synlady. Ir bilen hormat prezidentimiz Köpetdağ etegindäki gözel künjekleriň birine ýerleşýän halkara ahaldäki atçylyk sport toplumuna geldi. Mehriban arkadaşymyzyň başlangyjy boýunça amala aşyrýan özgertmeleriň netijesinde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna sportyň türlü görnüşleri, şol sanyna atçylyk sporty bilen meşgullanmak, at çapşyklaryna, bedewleriň gözellik bäýatşyklarına gatnaşmaklary üçin äkli ýerü şertler düredilýär. Bu bolsa ansangylykly bedewleriň harby we hukuk goraýjy edaralaryň şahsy düzümleriniň ýakyn ýardamçylaryna öwrülmegini üpçün edýär. Bu ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlygyna, harby we hukuk goraýjy edaralaryň atçylyk toporlarynyň ýöňde boljak şany senlere, bayramçyk nasibetde guraljak çäreleri we dawraly harby ýürüşe görýän taýýarlyk işler barada hasabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylaryna şahsy düzümlerde alınıp barýan taýýarlyk işlerini kämilleşdirmek, harby gullukçylar üçin ýerü şertleri üpçün etmek bilen baglanyşly meselelere hemme taraply esasy çemeleşmegi tapşyrdy. Ýa-da döwürde harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddi enzamynyň binýadynyň pogtlandyrylmagy, harby gullukçylaryň hüner ustatlygynyň ýokalandyrylmagy hemde şahsy düzümleriň arasynda köpçülikliň beden terbiýe we sport şäherleriniň ýaýlanlandyrylmagy möhüm talap bolup durýar. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna degişli bedewleriň paýtagtymyzda hemde welaýetlerde döwlet derejesinde geçirilýän at çapşyklaryna gatnaşyp baýrakly orunlary eýilýänligi has uwunçly ýagdaýdyr. Bir ýerde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna ýyda gedilýän 2 ýaşar bedewleriň arasynda 1000 metr aralyk boýunça at çapşygy geçirildi. Bellenlen aralyk boýunça 9 bedew ýarşa goşuldy. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň atçylyk toporlaryna seýslenlen 2 ýaşar bedewleriň çapşyklary olaryň taýýarlyk derejesini aýan etdi. Biri-birinden öňe geçýän bedewleriň çapşygy ören çekeleşikli we gyzykly boldy. Şeýlelikde 1000 metr aralyk boýunça geçirilen at çapşygyna Türkmenistanyň ýokary kadiýetiniň näde gatly bedewi birinji geldi. Şeýlekem bir ýerde 3 ýaşar bedewleriň arasynda 1200 metr aralyk boýunça çapşyk geçirildi. Bu çapşyga da taýlama bedewleriň 9 gatnaşdy. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň atçylyk toplumlaryna seýslenlen bedewleriň tezligi, görkezýän netijeleri ahyltyky bedewleriniň seýslenişiniň kada laýykdygyna aýan etdi. Gyzykly geçen bäsleşikde Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligine degişli bolan Bagawat atly bedew ýeňiji bolmak başardy. Bu görnüşler ýurdumyzda mehriban arkadaşymyzyň tagallasy bilen şöhraty pederlerimiziň döreden we asyrlar aşyp gelýän dünýä nusgalyk ýörelgeleriniň döwrebap derejede üstirlýänliginiň, at çapşyklarynyň şanly dawralaryň bedegini öwürlýänliginiň we bu gurun dowamata atarlýanynyň tasdiknamasy bolup durýar. Soňra hormat prezidentimiz ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli halkara gözellik bäýatşygyna taýýarlanýan bedewlerini synlady. Ýergelerini aýtsak, harby we hukuk goraýjy edaralary degişli bedewleriň atçylyk sportyna degişli ýarşlara hemde bäýatşyklary gatnaşdyrylýanyny aýratyn bellemek gerek. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli geçirilýän bedewleriň gözellik bäýatşygynyň gerimi we derejesi barha ýokarlanýar. Şonuň bilen baglykda harby we hukuk goraýjy edaralaryna degişli bedewleriň gözellik bäýatşyklaryna gatnaşýanlygy bu ýsançly ýagdaýdyr. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň atçylyk toporlary bedewleriň gözellik bäýatşyklaryna gatnaşdyrmak üçin jemi 9 bedew taýýarlapdyrlar. Ýöne bolşy renk aýratynlyklary bolan we ady rawayaty öwrülen bedewleriň şöhratly nesil ogurlaryna degişli bir bedewler owadanlygy, gelşikliligi, beden guruluşy bilen hayran galyrýar. Bedewleriň dürli öwüşgünäki renkleri, ajagyp gözelligi, ýeňil gopşy we çydamlylygy, at şanaslaryň, seçkiçleriň hemde seýisleriň köp tanly nesilleriniň dörejilikli we ahlasy zähmetiniň miwesidir. At şanaslyk bilen baglanyşykly ýörelgeler nesilden nesle geçip, ony häzirki döwürdäki başarjan hünärmenler, ýöne işiniň ustatlary dörejilikli dowam edýärler.
Munun özi Mehriban arkadağımızın tagallatı bilen asırların duvamını döredilen milli gymmatlıklarımızın bugün täze many mazmun bilen üstünün ýitirilýändigine we ýurdumyzda açlyk puwdugynyň döwrebap derejede kämilleşdirilmegine hemde himme taraplaryň ösdirilmegine aýratyn ähmiýet berilýändigine şaýatlyk edýär. Hormatly prezidentimiziň tagallatı bilen açlyk puwdugyny ösdirmek boýunça döwlet derejesinde alınıp barýan giňgirimli işleriň netijesinde ýurdumyzda beýişli bedewleriň ýetişdirilişi, tohumçuluk seçki işleri hemde Türkmen milli seççilik synaty iýdigderli kämilleşdirilýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ahal-teke bedewleriniň gadymy şöhratynyň täzeden dikellenligi bu ýsançly wakadyr. Türkmen atlarynyň şan şöhratyny dünýä ýaymak, dürli döwletlerde ahal-teke bedewlerini ösürip ýetişdirýän atşynaslaryň, hünärmenleriň, idare görnüşli taraplaryň işini gutgoşdurmak, ahal-teke bedewler baradaky maglumatlary toplamak, bu ýurda halkara maslahatlaryny we sergileri guramak maksady bilen ştab kwartirasy Aşgabat şäherine ýerleşýän halkara ahal-teke atçylyk asosiasiýasy töredildi. Ýa-da ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna atçylyk sportuny ösdirmek işleri himme taraplaryny satsa alınıp barýar. Şonuň bilen baglykda bu düzümlerde bedewleri degişli derejede iýde edilmegi, ansanlykly bedewleriň baş sanynyň artdyrylmagy bilen baglanyşly meseleleri mühim ünsürlýär. Bu bolsa bedewleriň taýýarlyk derejesiniň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Soňra Mehriban arkadağymyz Hanmy gatly bedewe atlanyp toplumyň athanasyny tarapy gurady. Bagar patlaryna dagy teklerini emele gelýän güzel görnüşler insan ruhuny göterýär we adamlary täze bilen sepkitleri, uly üstünlükleri ruhlandyrýar. Munyň özi tebigatyň ajaýyplyklarynyň bakaryň ýakymly howaty bilen utgoşup, bir bituw gözelligi emele getirýändiginiň aýdyň nişanydyr. Bu günjeklerde hemişe göw öwüsýän tokoy dowlaklarynyň döredilmegi, çeşme suwlarynyň rejeli peýdarlanıp, ahal-teke bedewlerini saklamak, ösürip ýetişdirmek we seýslemek üçin amatly howa gurşawy bolan göýekleri jilgesiniň öýe bolşly ajaýyplygyny görkezýär. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça we ýol başlygyna ýurdumyzda açlyk puwdugyny iýdigderli ösdirmek, onuň düzümlerini döwrep aplaşdyrmak, arasy ganly ahal-teke bedewleriniň baş sanyny artdyrmak, bilgomda halkara hyzmatdaşlygyny iýçeňleşdirmek, açlyk sportunyň dürli görnüşlerini hemde at çapmagyň milli däplerini wagt etmek boýunça maksady gönükdirilen çäreler göwnüjay durumça geçirilýär. Ýergelen aýtsak, gönnen arkada prezidentimiziň tagallasy bilen bina edilen we häzirki döwrüň öýtün talaplaryna laýyk gelýän şeýlegem ýurdumyzda atçylyk puwdugyny ösdirmekde möhüm orna eýe bolan halkara ahal-teke atçylyk sport toplamynyň çäklerini, degişli diskalaryň gurulanyny bellemek gerek. Bu ýerde 600 baş ahal-teke atlaryny ösdirip ýetişdirmägen ýetlenilen diskalar toplamy, onuň düzüminde bolsa idara binasy, muzey, feýsler üçin okuw merkezi, 12 tane athana, ýaşyjyk taýlara tälim bermek üçin ýapyk manej hemde beýleki diskalar bar. Gözel köpetdagyň etegine ýerleşýän bir toplumda işleýän atşynaslaryň we hünärmenleriň döwrebap ýaşaýyş durmuş şertlerini üpçün etmek maksady bilen bir ýerde döredilen Göktepe trawynyň kärlik geňeşligine degişli Aba Annaýew obasynda ýaşaýan bagtyar maşgarlar Mehriban arkadağymyza hoşarlyklaryny beýan edýärler. Hormatly prezidentimiziň ihlasyndan kemal tapan bir öýe bolşy şäherçede 240 orunluk orta mektep, 160 orunluk çağalar bagy, dükan, sport we çağalar üçin oýun meýdançalary bar. Ýaşaýyş çay we atçylyk toplumlaryna hünärmenleriň netijeli dähmet çekmekleri we döwrebap din almaklar üçin ähli şertler döredildi. Täze toplum dünýä ölçeklerine kybap gelýän ýa-da zaman inzamlary bilen üpçün edildi. Bu ýerde ahal-teke tohum atlaryna döwrebap iýdek etmek, olary seýslemek hemde atlaryň kesellerini anyklamak we bejermek üçin iň häzirki zaman şertler gözeňde tutuldy. Şeýlekem toplum bedewler üçin ýetlenilen ýörüýte awtologlar we degişli teňke inzamlar bilen doly üpçün edilen döwlet başlarymyz şu ýylyň 19-25 aprel aralygyna Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen Türkmen alabaýynyň bayramynyň birlikde geçirilýän senesi münasibetli dünýäde şöhrat gazanan Polotly, Yanardağ atly bedewleriň we garaşdyrlygymyzyň 10 ýyllyk münasibetli bina edilen
10 atın heykellerinin hem de dutarlı ata atlanan yigidin şeýlekem alabaýyň heykellerinin ýanyna ýurdumyzyň dörejçilik, medeniyet we surmut işgärleriniň gatnaşmagyna çepere goýuşlaryň, aýdym tazy çykyşlaryň gurulmalydygyny aýdyp, bu çärelere ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň dörejçilik we aýdym tazydan meşgullanýan harby gullukçylarynyň hem gatnaşdyrmalygyny belledi. Ve bu çärelerin ýokary guramaçyk derejesini öpçün etmek babatda bir näçe anyk görkezmeler berdi. Munyň özi asyrlaryň dowamyna döredilen we bizim günlerimizde gelip ýeten milli gymmatlyklar hemde halkymyzyň buýsançy gadaplanýan türkmen bedewleriniň we alabaýlarynyň şahirana wasbyna öwrilmeliler. Ýurdumyzda açlyk buğdagyny mundan meýläkde ösdirmek, beýişli bedewleriň sanyny köpeltmek, atlary talab laýyk seýslemek üçin ähli zerur şertleri özüne jemleýän toplum we düýgrabap ýaşaýyş jaýlary biýerleriniň tebigy aýratynlyklary bilen bir bitegi sadaşygy emele getirip, insan kalbyna ýakymly täsirler döredýär. Ýurdumyzda açlyk buğdagyny ösdirmek boýunça döwlet derejesine alınıp barýan giňerimli işler, gurulan ajaýyp açlyk sport toplumlary, şonuň ýaly hem beýişli bedewleriň we öz ömrüni olary ösdirip ýetirmäge hemde seýslemäge başlan türkmen atşynaslarynyň we seýsleriniň hemde ussat çapyktuarlaryň dünýä dolýan şöhraty, mehriban arkadağımyzyň baştonlugyny bu gurda alınıp barýan deňsiz taýsız işleriň netijesidir. Soňra döwlet baştonumyz toplumyň atkanasyna saklanýan atlaryň ýagdaýy, bedewlere degişi hesaplaryň görnüşleri bilen tanışdy. Bu ýerde işleýän harby gullukçy, hüwratlary iýdetmegiň aýratynlyklary, olaryň saklanýan ýerleriniň arasaçylygyny degişli derejede saklamak üçin alınıp barýan işler barada aýtdy. Şeýlekem bu ýerde bedewe degişi bir näçe esbaplar, ýerleriň we nallaryň bir näçe görnüşler görkezildi. Hormatly prezidentimiz bu işlerde ady riwayaty öwrilen türkmen seýisleriniň bize miras goýan asylly ýörelgeleriniň häzirki zamanyň özün tejribesi bilen utgoşdurulmalygyny belledi. Munyň özi arassa ganly ahylteke bedewleriniň baş sanynyň artdyrylmagyna, türkmen atlarynyň dünýä ýüzündäki awraýynyň hassa belinde göterilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Türkmenistanyň goranlyk ministrligine degişli harby bölümiň harby gullukçysy bu ýerde saklanýan çapy atlarynyň ýagdaýy, olaryň iýmitleniş derejesi hemde bedewlere berilýän iýmitleriň görnüşleri, olaryň taýýarlanşy barada gurrun berdi. Bellenşýäli bedewlere berilýän iýmitler harby we hukuk goraýjylarynyň özleri tarapyndan ösürilip ýetirilýär we taýýarlanýar. Döwlet başlarymyzyň tagallasy bilen gurulup ulanmagy berilen toplumda atlary ösürip ýetirmek hemde seýslemek üçin ähli zerur şertler öpçün edildi. Türkmenleriň ata-babalary beýik atçylyk medeniýetiniň göz başynda bolupdyr. Şol medeniýetiň şan şöhraty bolsa bütün dünýäye ýaýrapdyr. Ata-babalarymyz bedewleri ýaşlykdan seçip alyp we olary beýleki tohumlar bilen garşmakdan gorap, ajaýyp atlaryň aýratyn tohumyny döredipdirler. Tahabatly türkmen topragy ähli döwürlerde hemde halklarda iň gowy tohum atanyň ýetişdirilen mekanyny gördi. Şol bedewler bolsa dünýäde meşhur at tohumlarynyň bir näçesiniň emele gelmegine uly täsirini ýetirdi. Soňra Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Mälikuli Berdimuhammedow adynaky 10.01-nji harby bölüminiň atly gödekçilik rotasynyň serkerdesi ata nar kakylşyny görkezdi. Konkur beýasçyklaryna gatnaşýan atlaryň dağlyk ýerlerde ferhet gullugyna ulanýan bedewleriň we çapy atlarynyň nallaryna öz bolşy aýratynlyk bar. Mehriban arkadağımyz nallaryň görnüşlerine bolşýaly, olaryň her bedewiň toýunagyna laýyk ölçeglerini de tapawdyň bolmalygynyň we bedewlere nal kakmagyň asyrlar aşyp gelýän milli kadalarynyň berja edilmeligini belledi. Çünki bu kadalaryň berja edilmegi bedewleriň aýaklaryna şeket etmeliligine aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Şeýlekem döwlet başlarymyz bu ýerde 2020-nji ýylda doglan taýlaryň iýdedilişi, olary ösürip ýetirmekde gadymy seýisleriň ulanan usullarynyň ýerine getirilişi bilen gyzyklandy. Bundan başga da atxanada şu ýyl doglan taýlar saklanýar. Eneleriniň ýanyna bolýan bu taýlaryň sadaşykly ösmegi hemde beden guruluşynyň talaba laýyk bolmagy ornuny ähli zerur tagallar edilýär. Soňra döwlet başlarymyz toplumyň ýörüýte meýdançasyna baryp, Goranlyk ministrliginiň, içeri işler ministrliginiň we döwlet serket gullugynyň konkur beýasçyklaryna gatnaşmak üçin taýýarlanýan bedewleriniň türgenleşiklerini seýinledi. Atçylyk sporty insan bilen bedewiň sadaşykly ara baglanşygyny öpçün edýär.
Mälim bolşaly Türkmenistanyň çägine at çapmak we at üstündäki oýunlary ustatlyk bilen ýerine getirmek sungatyna mühim ähmiýet berilýär. Munyň özi müňgillik taryhy hemde baý däpleri bolan atçylyk sportunyň bugün taýyşly üstünlüğiniň nobatdaky tutnamasy bolup durýar. Şeýlekem döwlet başlarymyz hüwratlaryň taklanýan ýerine geldi. Hormatly prezidentimiz BBD'lere edilýän iýdek işler bilen tanışyp, bir ýerde alınıp bolýan işleriň kada laýyk derejede ýerine getirmek bilen baglanyşly meseleleriň iýdekderli üns merkezine saklanmalygyny belledi. Hemde degişi ýol başlara birnäçe görkezmeler berdi. Atlary iýdek etmek, olary seýsemek boýunça ýeterlik tejribe toplan seýsler, akyl-teke bedewleriniň gadymy şöhratynyň dikeldilmegine munasyp goşant goşýarlar. Munyň özi döwlet başlarymyzyň tagallasy netijesinde ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna atçylyk sportunyň netijeli ösürilýändiginiň tutnamasy bolup durýar. Bir ýerde hormatly prezidentimizi täze dünýä inen taýçana görkezdiler. Mehriban arkadagymyz täze doglan taýçanyň boýuny käbesi oglabat ejäniň taýýarlan alajasyndandy. Harbiga hukuk goraýjylaryň ýol başlary döwlet başlarymyzdan täze doglan taýya at takyp bermegini haýyş etdiler. Hormatly prezidentimiz täze doglan taýçanyga iskir diýip at goýdy. Bu taýçanyk şöhratly gelşikliğiniň uğruna degişli genjim bilen Gülnahalyň nesli bolup durýar. Soňra döwlet başlarymyz ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň ýol başlary bilen birlikde Halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň binalar toplumynyň gurulşynyň alınıp bolýan ýerine tarap ugrady. Halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň toplumyny hormatly prezidentimiz vice-premier Halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň ýol başçysy Berdimuhammedow binalar toplumynyň gurulşynyň tamamlaýyş tapgyrda alınıp barýanlygy, şu günler toplumyň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylýanlygy, degişli timarlyş işleriniň ýerine getirilýänligi barada hatabat berdi. Şeýlekem vice-premier täze toplumyň Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli açylyp ulanmaga berilmegi, şanly senäniň hormatyna mehriban arkadagymyzyň hemde ähli halkymyzyň begenjini goşalandyrjak ajaýyp bayramçyk sowgadyna öwüljekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz toplumda alınıp bolýan işlere üns çekip, deskalaryň daşky we içki bede gaýratynlyklary, toplumyň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşy, bükünjüň ışıklanyş ulgamynyň görnüşleri bilen gyzyklandy. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli deskalaryň bedek işlerine ulanýan serişleriň ýokary şeýle bolmagy, olarda renkleriň öz bolşy saýdaşykda döredilmegi we milli öwüşgünde bolmagy möhüm talapdyr. Hormatly prezidentimiz bu ýogurda ýerine getirilýän işleri iýdigderli gözegçilikde saklamagy taşyrdy. Mehriban arkadagymyzyň başlangyjy esasyna Halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň wilayetler hemde Aşgabat şäheri boýunça bölümler döredildi. Munyň özi taryhyň dowamyna paýgasy pederlerimiziň dünýä beren milli gymmatlygynyň döwlet başlarymyzyň tagallasy bilen döwrebap derejede üstünlüğiniň aýdyň tutnamasy bolup durýar. Mälim bolşaly milli gymmatlykları gorap taklamak we dünýä ýaymak hormatly prezidentimiziň iýdigderli durumşa geçirýän döwlet syýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Türkmen alabaýynyň teçki tokumçylygyny hasy gowlandyrmak hemde sanyny artdyrmak bu urda geçirilýän giňirimli işleriň möhüm orna urildi. Şundan bilen baglykda döwlet başlarymyz alabaýtlarynyň taryhyny, ilmi esasy öwrenmek hemde has belli nesil ugurlaryny keskitlemek bilen baglanyşly meselelere möhüm ähmiýet berilmeligini belledi we bu urda degişi arymlar owazlyk toplumynyň hünärmenleri bilen birlikde derul işleriň geçirilmeligine üns çekdi. Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň esasy maksady Türkmen alabaýlaryny iýdigderli köpertmekden, halk seçkiçilik usulyny hemde milli içinaslyk mektebini giňden peýdaranyp, halkara derejesine çykarmakdan ibaretdir. Hormatly prezidentimiz Halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň binalar toplumynyň Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen Türkmen alabaýynyň bayramynyň birlikde bellenilýän şanly senesi münasibetli açylyş dawrasynyň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmegine ykjam taýýarlyk görülmeligini belledi. Şol dawralarda iri diýarymyzyň geten derejesi, halkymyzyň dünýä beren milli gymmatlyklarynyň wasfy öz beýany tapmalylar diýip döwlet başçysyna aýtdy we bu wagtda birnäçe taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz paýgasy pederlerimiziň dünýä beren milli gymmatlygy hemde halkymyzyň buýsunjy hataplanýan akyl-teke bedewleriniň Türkmen alabaýlarynyň şöhratyna şöhrat goşan işleriň netijeli häýeti eýe bolmagy urny zerur tagallalaryň edilmeligini belledi we öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu edip birden ugrady.
Мәлімін шәлі құрмытлы президентimiz Gurban Berdimuhammedowyň şoýluň 29 martyna gol çeken kararyna laýyklyqda berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüni ösüp gelýän ýaş netilleri durmuş taýdan gollamak, howanarlyga metes çağılan saglygynyň dikeldilmegine ýardam bermek, olaň bagtyar durmuşda ýaşamak üçin amatly şertleri döretmek maksady bilen howanarlyga metes çağılary himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasy döredildi. Bu resminamanyň esasyny şol güniň özünde değişli bank hasapları açıldı. Türkmenistanyň meclisiniň karary bilen bu gazna hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň ady dakyldy. Türkmen halkynyň gadymdan gelýän asly däplerini, pederlerimiziň insanperwerlik ýürelgilerini eýerip, melelizirimiz bu gazna özüniň aýlyk zäkmet hakynyň ýartyny geçirdi. Häzirki wagtda bu parasatly ýürelgiler hemem däpler hormatly prezidentimiziň döwlet siýasatyna münasip dowam etdirilýär. Ýaş netiliň awadançylyk hakynaky alada bolsa şol siýasatyň esasy ugurlarynyň biridir. Ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň mejlisler zalyny Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasy we ony ýerine ýetirmegiň 2020-2025 ýyllar üçin meýilnamasy hereketde ady bilen maslahat geçirildi. Ýurdumyzda giňden belenilýän bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçirilen maslahaty Türkmenistanyň mejlisiniň saglyk uruşy we derman senaty, bilim, sport we ýaşlar siýasaty ministrlikleriniň, Ilimler Akademiýasynyň, Türkmenistanyň Gyzyl Ýarymay Milli Jemgyýetiniň, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň siýasy Geňişiniň, Kerdeşler Arkalaşynyň Milli Merkeziniň, Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňişiniň, Matmuladynaky ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňişiniň bilelikde guramagyna geçirilen çäre, ugurduş düzümli ýolbaşlary, hemem wekilleri gatnaşdylar. Berkar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimizden ýygdarly taýlaty netijesinde sagdan durmuş ýörelgileriniň berkidilmegine, köpçüliklerin beden terbiýe we sport hereketiniň ösürilmegine, bogry ilat köpçüliginiň aýratynam ýaşlaryň işçiň çekilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bolsa berkar döwletimizden en gymmatly baýlyk hasaplanýan insan saglygynyň berkidilmeginiň, adamyň ömrüniň ortaça dowamlygynyň artmagynyň we sagdan nesillen kemale gelmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Maslahatda açyk edenlerin birleşleri ýaly ýurdumyzda giňden bellenilýän bütün dünýä saglyk güni münasibetli köpçüliklerin sport şäherleriniň gurulmagy, oňa halkymyzyň aýratynam ýaşlaryň uly höwes bilen gatnaşmagy, ýurdumyzda ulydan kiçe ähli ilatynyň gatnaşmagy, milli liderimiziň ýolbaşçylygyna işlenip taýýarlandan we üstünlikli durmuşa geçirilýän saglyk döwlet maksatnamasynyň ähmiýetliliginiň nowatdaky suwutnamasy bolup durýar. Häzirki döwürde ösüşlen berentliklerine tarap bedew wady bilen anamly gadam urýan Mehriban watanymyzyň dünýädäki awra ýeşan çöhrada barha ýokurlanýar. Munyň özi garaşda beýtarap Türkmenistanyň halkara we dünýä ähmiýetli sport ýarışlarynyň geçirilýän merkezine urilmeginiň aýdyn netijesidir. Paýtagtymyzda we ýurdumyzyň durly günjeklerine gurulyp bolanmaga berilýän, ýokary halkara ülgülerine laýyk derejede enjamlaşdyrylýan sport toplumlaryna durly derejedäki türgenleşikleri, halkara ýarışlaryny geçirmek üçin ähli zerur şertler üpçün edilýär. Bu bolsa ýurdumyzyň halkara sport giňişligine awraýyny belende göterýär diýip çykyş edenler nagtadylar. Bu ýerde edilen çykyşlaryň aýdymsady dawaralar bilen otgoşmagy, häzirki zamanyň möhüm meselesi bolan insan saglygy bilen baglanşykly meseleleň toplumlaryň häsiýeti eýe bolýanyny alamatlanyrdy. Belenilýär bu çykyşlar arkada prezidentimiziň ýygdarly taýlaty netijesinde döredilýän giň we çörli mümkinçilikleri hoşallygyň senaty bolup ýanglandy. Maslahatda çykyş edenler ýurdumyzda insan saglygynyň berkidilmegi ugruna döwlet derejesinde zerur şertler döredilýän üçin gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar hemde öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugruna ähli taýlaryny gaýgyrmajakdyklaryna anandyrdylar. Bütün dünýä banky we halkara pul gaznasy tarapyndan ýerle geçirilýän ýazgy maslahatlarynyň çäklerini halkara pul gaznasynyň ýakyn günnäger we Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça departamentiniň guramagyna, Kavkaz Merkezi Aziýa ýurtlarynyň merkezi banklarynyň we maliýe ministrlikleriniň ýolbaşçylarynyň arasynda sanly video aratnaşyk ulgam arkaly geçirilen maslahata Türkmenistanyň maliýe we ykdysadyýet ministrliginiň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Maslahatyň dowamyna Kavkaz Merkezi Aziýa ýurtlarynyň sebitinde makro ykdysady görkezçileri, maliýe durnuklylygy gollamak üçin siýasatyň büniýatlary, maliýe ulgamynyň durnuklylygy we maliýe hyzmatlarynyň gelmini çuňlaşdyrmak ýaly meseleler aralyp maslahatlaşyldy.
Türkmenistan paragatçylygy öňeşmäň watany ýylyna ýurdumyň idara kärhanalaryny täze däkmet galkynşy gurşawally. Hormatly prezidentimiň amal aşyrýan beýik işlerine daxilli bolmak islegi häzir her bir adamyň baş maksadyna uruly. Şoň üçin milli iqtisadiýetimiň ähli puduklaryny gowunurjy netijeler gazanmagy tarap önemli uralynýa. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daş welaýatynyň Könürgünç etrawynaky paýta egerji kärhanasynyň misalyna da muňa aýdyn göz ýetirmek bolýar. Hormatly prezidentimizin akpata vermegini önümçülüge girdilen Könürgünç etrawynaky paýta egerji fabriganyň her ýylda paýta süýüminiň 6700 tonnasyny gaýtadan işlemek mümkinçiligi bar. Netijede bu ýerde dürli belgili ýokary hilli ýüplük önümleriniň uly meçerleri öňürilge. Fabrikde öňürilen önümler bolsa, dünýä bazaryna ýokary isleglere münasip bolýar. Fabrikanyň önümçilik bölümleri öňde barjy daşary ýurt kompaniýalarynyň dürli görnüşli ýokary öňürçilikli egerji injamlar bilen öpçün edilendir. Bugün şol öten injamlar yerli hunermenler tarapyndan başarjanylyk bilen işledilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hunermenlerin ählisem özleriniň iş utsatlyklaryny ýokary hil derejesine önme-önürmekligi bagş edýärler. Netijede öňürilgen önümler barha köpelýär. Gazanlayan üstünlükleri kärhanada däkmet çeken işgärlerin ählisem özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Arkada prezidentimiň taýsy tawlaty bilen gurulan bu kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary, şonuň ýalan beýleki ähli iş şertleri hunermenler tarapyndan gözegçilikde saklanyp öňürçilikli işledilýär. Bu ýerde hereket edýän barlyk hanaňam ýürütülýän kämil enjamlary bilen öpçün edilmegi öňürilgen önümlüň hil derejesiniň hemme taraplaryň talabylaýyk kesýetlenilmegine mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamyda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegi maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine münasip goşun toşmak bu ýerde baş maksady uruldy. Kärhana hormatly prezidentimiň Dokma Senaty pudugyny ösürmek boýunça durmuşa geçirýän nusgaly işleriniň bir misalydyr. Şonuň ýaly kärhanalaryň ýurdumyzda gazanylýan ykdysady ösüşlere goşýan goşantlary salamlydyr. Munyň özü milli liderimiň ýurdumyzda ýetişdirilýän hasyly haritlik derejesine çelli. Öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakynaky wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyn misalydyr. Bu kärhanada öňürilýän ýüplük önümleriniň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna uradylýanlygy belenilmäge değişildir. Çeýlelikde olar taýýar önüm görnüşine çelli. Güneşli diýärimizdäki önümçilik kärhanalaryna işlenilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Kärhanaň işgärleri dokma pudugyna berýän hemişelik ünsü, gollaw hemde ýokary hilli önüm öndürmek üçin ähli mümkinçilikleri we ajaýyp şertleri döretip berýän gahrman arkadagymyza alkyşlaryna aýdýarlar hemde Türkmenistan paragatçylygyň we ýanaşmagyň watany ýeriniň täze sepetlerine tarap önemli barýarlar. Häzirki wagtda eşewrülen ihlasy bilen ýurdumyzyň çary künjünde ýeri toplumly döwür we biladişhanalary we gaýtadan işleýän önümçilikler ýygdyrly işe ýerdilýär. Ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da ýaňy ýakynda hormatly prezidentimiň akpatasy bilen açylyp ulanmaga berilen Altyn Bürgut hususy kärhanasyna degişli bolan ýyladişhanalar toplumyna pomidoryň bol hasyly ýetişdirilip, eýleşlerimiziň deserhanlaryna bollun ködürlenilýär. Gahrman arkadamyzyň akpatasy bilen açylyp ulanylmaga berilen welaýatyň çärji etrawynyň Talhan Bazar geňeşliginiň çägine iş alyp barýan Altyn Bürgut hususy kärhanasynyň ýyladişhanalar toplumy önüm bolçulugyny döretmekde münasip goşundyny goşup gelýän hususy önümçilikliň biridir. Bu ýyladişhana 6 bölümden ibaret bolup 8,5 hektar meýdan tutýar. Ýyladişhanada döwlet başçylygymyň halkymyza ýylyň ähli pasyna tergöw önümleri bilen öpçün etmek babatda öňde goýan aýdyn wezipelerinden ugralynýar. Ýyladişhananyň işe girdilmegi bilen ýaşlaryň hem 100den gowragy täze iş orunlary bilen öpçün edilýär. Önümçilikde işgärliň üstünlikli zähmet çekmegi, hemem deň çalmak üçin zerur şertleriň ählisi dolu gözüňde tutulypdyr. Bu ýerde iş alyp barmaklyk dolugyna innowasion tehnologiýalar bilen amala aşyrylyp, dünýäde ýyladişhana şertlerini bol hasyl almakda, baý tejribe eýe bolan öňde barjy döwletlerde öňürilen innowasion häzirki zaman enjamlary önümçiligi ornaşdyrylandyr. Önümçiligiň esasy aýratyny bolsa pomidoryň kokos gabygynyň garynmasynyň ýerleşdirilen gaplarda ýetişdirilýänligidir. Ýyladişhanada umuman 192 000 gowrak pomidor düýü bolup, olaryň her birinden ortaça 10-15 kilogram pomidor hasylyny almaklyk maksat edilýär. Önümçilikde pomidor nahalaryny iýmitlendirmek, şeýle-de ýyladişhananyň howa çalşygy, ýylylyk ýaly gözegçilik işleri, doly awtomatik ulgamyň üstü bilen amala aşyrylýar.
Ulgonlaryň ählesi ýürütüleşdirilen merkezi ýekete kompýuter toplumuna berikdirilýär. Degişli hunärmenler tarapyndan pomidor nahallaryň düýüp böleginiň ösüşine, ýylylygyna, kada laýyklykda düýüp emele getirilişine, ýürüte synaw barly enjamlaryň üstü bilen ýygydarly gözetçilik edilýär. Ihlasy çekilen zähmet öz netijesine merýär. Ýagny bu ýerde hasyl ýygnamaklyk tapgyrlaryň dowam edýär. Umuman hasyl almaklyk te iýun aýynyň soňuna çenli göz öňünde tutulýar. Ýylatçhanada şu önümçilik ýylyna umuman 2000 tonadan gowrak hasyl almaklyk maksat edilýär. Umuman häzirki wagtda bu ýerde ýetişdirilen hasyllar öz wagtynda ýygnalyp, terligi bilen ak bazarlara, hemem sowda nukatlaryna ugrudylyp, ol ýerlerde bolsa el ýeterli bahalarda ilata hödürlenip gelinýär. Şular ýaly ýylatçhanalarda hasylyň şeýle köpçülikleýin, hemem bollugy bilen ýetişdirilip durulmagy, ýurdumyzyň raýatlarynyň bu görnüşli önümleri bolan islegini dogly kanagatlandyrmagy. Şeýlede artygyny bolsa daşary ýurtlara eksport etmäge giň mümkinçilik berilýär. Hususy önümçilikde üstünlikli zähmet çeken ýylatçhana işgärleri, ýurdumyzda bol we eşetli durmuşyň köýürini görüp ýaşaýan bagtyar ýerleşdirmez. Diýarymyzda şeýle göýük önümliň bolçulugyny döretmekde. Taýsy tagalary diýen gahrman arkadamyza alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 5-nji aprelde saat 20-den 6-njy aprelde saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistany hawa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup, bunyň ortagyny ordan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gecetine 8-13 gradus, gündüzine 24-29 gradus, kenarýy etraplaryna 14-19 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup, bunyň ordan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gecetine 7-10 gradus, gündüzine 21-26 gradus maýly bolar. Mara vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup, bunyň ortagyny ordan tele sekundy 7-12 metr etýän şemal ösür. Hawa gecetine 5-10 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýly bolar. Lebap vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup, Demirhazyň ordan tele sekundy 7-12 metr etýän şemal ösür. Hawa gecetine 4-9 gradus, gündüzine 17-20 gradus maýly bolar. Daşary vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, bunyň ortagyny ordan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gecetine 5-10 gradus, gündüzine 18-23 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly hawa bolup, bunyň ordan tele sekundy 8-10 metr etýän şemal ösür. Hawa gecetine 8-10 gradus, gündüzine 24-26 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 6-syna magnit hadisasynyň gowşuk tesirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tutan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 8 göterim artmagy bilen baglaşykly hawa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýlede ýaz pasyna howanyň derejesiniň ýetgeýänini nazar alyp, pasla görä giyinmek maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berjaýsaňyz, ýylyň islenik paslalyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşler ewetlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzdy döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.